Terbiýäňi meslerden, şeýtandan alyp, Taparsyňmy peýda honnamsy bolup. Zalym bolma naçaryň üstünden gülüp, Ertir kim boljagyňy bilýäňmi özüň? Ynsan etmişini munda tapýandyr. Pul, baýlyk garagyňy ýapýandyr. Men diýen ärlerem dyza çökýändir. Ertir kim boljagyňy bilýäňmi özüň? Ne duza hormat ba, ne-de bir ile. Eden işiňi ölçäp gör sygýamy dine. Hak söz üçin saklamaň atdadan kine. Ertir kim boljagyňy bilýäňmi özüň?